Bugünkü sorumuz yani bu Tayvan'da 14 yaşlı okuvchilara berilen sorumuz şeýle. Bir kubik var, kub şeýle. Şonu gözüňize getirin. Şoň her tarapy noldan tapatly bir palyj ýitylsan. Mysal üçin men şuýda A, B, C diýip belirledimde. Bolsa men size has düşünükli bolar ýagny şu ýerden ötürü men ýazgym görkezýin. Ýagny şu taýyny 1 diýsek, şu taýyny 2 diýsek, şu taýyny 3 diýsek, şu taýyny näme bolýar? Burçumuz 1 köpeltmek 2 köpeltmek 3 6 bolýar. Şeýle bolany ýagny şu burçum jemi bu burçum şeýle edil, ýagny şu tarapy 2, şu tarapy 3, 2 6 aýdaly şoň aňar tarapam mysal üçin 2 bolsun. 6 köpeltmek 12 garap. Şu burçlaryny köpeltip ýazmaly 3 tarapyny. 3 tarapyn bir-birine seredýän taraplar bolmaly. Ýagny A, B, C diýişimiz ýaly. Şuňa A, B, C seredýän taraplar bolmaly. Şonu köpeltip ýazmaly burçlaryny. Şonu burçlarynyň çykan zady alyp, ýagny hemme burçun jemleýäs. Goşmaly burçlaryny näçe burçumuz var? Men ona maýdan 8 burçumuz var. 8 burçumuz goşanmazda deňdir jogabymyz 154 çykýar. Şonda bolany bize soraýar taraplarynyň jemi näçe? Ýagny bize A goşmak, B goşmak, C goşmak, beýleki 3 tarapyny özüňiz belläň X, Y, Z tapagy ýok, näme diýip belleseňiz. Ýagny bize soraýar 6 tarapynyň jemi näçe deň. Sag bolun, saglyk görüşelim. Çözümini men ýakynyna goýarym. Aýratyn goýmakçy, şunu siz özüňiz çözmäge teýnançyň we kanalymyza agza bolmagy ýatdan çykarmaň.